Salam kadarlı tomoşaçılar. Yayılımda Ceyhun TV. Sizin ekliğiniz kanalımıza hoş gördük. Bugün bizim stüdyamızın mehmanı Yanlan Yarım Televizyonun yengisi Mahmal Sesli Zenan Bağışımız Gözel Jorayeva. İlk bilen bizim çağrılığımızı kabul edip stüdyamıza geldiğiniz için köp sağ olsun. Hoş gördük. Sağ olun. Elbette sizin bir neçe aydımlarınız bizim YouTube kanalımızda var. Müştaklarınız tarafından hem iyi giderli söylüp dinlenilýär. Aydımlarınız var da hem bir neçe tesirler yazılýar. Şol yerde Halipa canınız sağ olsun, Halipa sesiniz belent yanlansın sağ olun diyen sözler var. Elbette dinle müştaklarınız için değil, eýsem biz yaş aydımçılar için hem Halipa olup durýaňyz. Eger mümkin bolsa size Halipa diýip izlenäň. Bizlere verin. Şahs. İlk bilen söhbetleştiğimiz şeyler sonra bilen başlatım elýär. Nerede we näçinji ýylda dünýä ýynyňyz? Melli Baf vilayatynyň Däne etrafında Parahat Taýhan birleşiginde Dostluk obasynda 1978-nji ýylda 3-nji maýynda eneden doguldum. Aýdym aýtmagy näçe ýaşyňyzdan başladyňyz we şu hünär saýlap almaňyza näme sebäp boldy? Aýdym aýtmagy eýem men 1-nji synpa baranymdan eýem mugallimim eýem sapak aydanımda sapak yerine sapak yerine yetirenimde de eýem mununa aydymçy çykjagym eňze sesi gaty diýip şey diýär. Eýem şol wagtlar belli boldy. 1-nji synpdan soň 2-nji 3-nji klassdan synpdan eýem men mektebimizin kiçik çärelerinde aydym aýdyp başladym. Soňam eýem bir tutuş mektep oturýança mektebimizin konsertlerinde, uludawaraly çärelerinde aydym aýtdym eýem. Okuwçy döwürlerimden aýdýan. Tölemem. Haýsy okuwjaýyny tamamladyňyz we halipaňyz kim? Lewabyň ýöreýte sanat mektebinde wokal bölümini okudum. Mugallimim şu wagtda meşleýär Täzel Baltaýewa Joraýewna. Mugallimim şondan halipam şondan tälim aldym. Şol okuwjaýyny gutardym, tamamladym. Tölemem. Halipa biz bilýäs elbette siziň maşgalaňyz aýdym saz söýýän, aýdym sazda hormat goýan maşgala. Bir näçe toýdur dawaralarymyzda, çärelerimizde, konsertlerimizde hem ýany ýollaşyňyz bilen galy berse de öz çağalaryňyz bilen bir näçe çykyşlar ugraýaňyz, döwletimize hyzmat etýäňiz. Indi şu ýerde öz maşgalaňyz barasyna da gurrun beraýsaňyz. Maşgalam barada gurrun bersem dogurdanam ýollaşym şol Lewabyň ýöreýte sanat mektebinde sazdan akordeon bölümini okudy. 3 çağamyz perzendimiz var. Oglum, bir sany oglum bar, 2 gyzym bar. Dogurdanam olaram saççylyk vilayatymyzyň 2-nji çağlar sanat mektebinde, saççylyk mektebinde okaýarlar. Oglum akordeon bölümini gutardy. Gyzym skripkada şu wagtam okaýa. Vilayatymyzyň uly çärelerinde maşgalam bolup çağlarym bilen bile çykyş edýäs. Şeýle muzika, şeýle saççylyk mektepdenem. Oglum bilen gyzym aýdyp çykýarlar köpçülik dawaralaryna, çärelerine, vilayatymyzyň uly toý bayramlaryna. Hawa. Halipa adamlarda halayan we halamayan häsiýetleriniz haýtylar. Adamlarda halayan häsiýetim ulumsy bolmasalar, açyk göwüllü bolsalar gowy görýän, halamayan häsiýetim bir agzdan aýdyp bilen ýalançy adamy halamok. Hawa, dogry. 3 san arzuňyz, näme arzuňyz bar? Ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz asuda bolsun, tutuş dünýämiz parahat bolsun, şonu arzu edýän. Ikinji arzumam meni ýagny şu hemme tutuş çağlaryny dünýäge indiren enatalarymyzyň jany sag bolsun. Şeýle asuda ýurtda ýaşaýarys enatamyzyň saýasynda iň bagtly adam pikir edýän, şolaryň jany sag bolsun galy berse de. Üçinji arzumam durmuşda öz ornuny tapyp gowy bir çağlarym üçin bir gowy ene bolup, gowy bir maşgala bolup, şulara mysal bolup galmany arzu edýän. Hawa, arzularyňyz hasyl bolsun Halipa. Sağ olun. Indi köpleriň pikiri boýunça Zenan aýdymçylar kän bir biş düşe öý işlerine tikin çatyna ökde däl diýip düşünýärler. Indi siziň hem aýdymdan daşary şu işlerden başyňyz çykýandyra, şo baratyna tomoşaçylarymyza gurrun beräýin. Hudaýa şükür, nahar beşirsem eliň süýji diýerler. Mehman gelse de şeýle maşgalamyzda da her bir naharam beşirip bilýän çöregem özüm ýapýan. Öylemi? Tikinden hem düşünýän, tikin hem gowy görýän, özümiň konsert köýneklerimiň, toý köýneklerimiň şeýle bezek işlerini hem şu wagtam özüm edýän köp işlerini hem
Yaş bagtym tikinçi bolmagy da arzu edýätim. Oo. Ben aýdymçy bolup duryn. Ayni her kimin öz söýen hemde Allah tarapyndan berilen zekin bilen gitýär-de. Ha. Halipa öňüňizde goýan maksatlaryňyz barada görüň berýärsiňiz, geljekde çykarjak aýdymlaryňyz bardyr, nesip bolsa, klipleriňiz, şekil aýdymlaryňyz bardyr. Şo dogrusyna da görüň berýär. Nesip bolsa geljekde täze aýdymlar bilen muştoklarym begendiresim gelýär. Sunuga däleminde täze eserler işläp muştoklarymı begendirip täze aýdymlar işläsim gelýär. Türkmen owazyna gowy telewizionyamyz üçin, gowy YouTube kanallarymyz üçin gowy aýdymlar muştoklarym üçin işläsim gelýär. Halipa her kimin her bir aýdymçynyň ilkinji ýerine ýetiren aýdym bolýar. Şol aýdymdan bir helek meşgullyk gazanmagy öňe gitmäne kömek berýär. Siziň hem ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňyz haýsy? Eger mümkin bolsa hiňlenip berýär. İlkinji ýerine ýetiren aýdymym 5-nji synpdamy ýadymda ýok. Kiçiräkdim, mektepde okaýakam. Şol Gülýalak diýen aýdymy aýtdym. Men uly konsertde ýarışlar bolýardy synplaryň arasynda şonda. Soň hemişe de şol aýdymy her kim aýdyp berýär-de, hiňlenip berýär diýip soraýatlar, mümkin bolsa şonu hiňlenip berýär. Pasırların sultany, bahar geldi, yaz geldi, yürekleri coşturup, aydym geldi, saat geldi. Nenin yürek coşmasın, dere taşım gülenip, parakatlık mekanımı, azat yurdum Gülýalak. Gülýalaga Gülýalak, azat yurdum ýadyalak, parakatlyk mekanymı, azat yurdum ýadyalak. Gülýalaga Gülýalak, azat yurdum ýadyalak, parakatlyk mekanymı, azat yurdum Gülýalak. Sağ olun Halipa. Canınız sağ olsun. Bundan beýlekde sesinizi belent ýanglansyn. Maşgalaňyzyň hem arasyna el mudama başyňyz dik bolsun, canınız sağ olsun. Bundan beýlekde ulul üstünlikler arzu etýäs. Sağ ol. Gaderli tomaşaçylar, ine şunun bilen bugün söhbetdeşligimizi geçirip gutarýar. Bizim öňkü çykyşlarymyzda elbetde ähliňiziň berýän berlikleriňiz üçin, paýlaşan pikirleriňiz üçin köp sağ olsun aýdýar. Bu videolarımız hem sizin göwnüňizden turur diýip umyd edýäs. Bu arada ýene öz pikirleriňiz bar bolsa, bellikleriniz bar bolsa elbetde paýlaşyp bilersiňiz. Şeýle de biziň kanalymyza goşulyp bilersiňiz. Endiki görüşýänçek bolsa hoş wagtyňyz.